165-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň sekizinji aýynyň, ýagny aban aýynyň şu gün 22-nji güni we 1445-nji ýylynyň Rabi'us-Sani aýynyň 27-nji güni we miladyndan-da 2023-nji ýylynyň nowabr aýynyň şu gün on ikilenji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym! Allah Taala 24 sagadyň içinde her bir etýän işimizi towfyk bersin özi üçin etmeklige has Allah Taalanyň rezaýet ederlikde etmekden üçin. Şonça bir möhüm mesele. Ertir kyýamat güni Allah Tagalaň ýanyna biz barjak. Şo zaty ki ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap dur, biziň wujudymyzda şo saklap dur, kalbymyzda şoň elinde, hemme zadymyz şoň elinde, şo Allah Jelle Jelaluhuwa sataşmaklyk bar. Onsoň şonda Allah Tagalaň tarapyndan bir elan boljak, her kim her işi her kimden şim eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn diýip aýdyljak diýýär. Onam şu taýdan Allah teberek we taala amallary fakat halys kabul etýär. Ela lillahi dinul halis. Gabatdan gulak asyň diýýär Allah taala ki halys ybadat Allah taaladan çürin diýýär. Ýani haýsy bir adam haýsy bir gawy iş etýär. Şu gawy işiň içinde Allah-da diýse diýsin, ýöne gapdalynda ad üçin, magam üçin, mensep üçin, riýasat üçin, şöhret üçin, Haýsy bir zady Hudaýdan gaýry onuň-munuň göwnüni görjek diýip etse, Allah teberek we taala şony kabul etmeýär musulman doganlarym. Diňe özünden üçin biziň bolmaklygymyz gerek. Her jelesede Gazzadan agzamasam bolanak dogrusy. Şeýle bir ýagdaý şeýle orta gelegli şehitliň sanynyň özi 11 müňden geçigli. We fakat şu wagt bir bimarystanyň öz daş-töweregini gabap goýupdyrlar. Şu bimarystanyň köp zatlarda üzülügli, çatylygly, aýrylygly we şoň özünde 10,000 nefer bar diýýär. Rabbim Allah Taala asan etsin. Dua edeýliň. Ýagny bir başga bir elden bir gelip duran iş-de ýok. Hiç zat elden gelenok. Fakat doga etýärsiň, gezipýärsiň, iýýärsiň, içýärsiň. Şu Hudaý teberek towfyk berdiginden şo tasy ýadyňa düşýär dogrusy. Allah teala asan etsin musulman doganlarym. Bir şaýkanlyk özä bir şaýkanlyk. Ýahudyň nämeligini biz Kuranda okaýas, hadysda okaýas. Emma adamzat öz bir zady gözi bilen görmese, ynanmasy, ynansa-da aňyrsy bilen hä şeýle-ow bu diýip duýga gelmesi gyn. Elhamdülillah bu günki gün gördük ýani şony. Rabbimiz Allah Teala inne eşedden nasi adaweten lillezine amenu el yahud diýipdir. Ýani imanly adamlara, musulmanlara aňyrbaş duşman Allah Teala ýehud diýipdir. O burada moşrikde diýipdir ki, şu gün şu moşrik mesihile bilen ýehudile zahyr suratynda öz nepleri üçin idil birikdirip-de musulmançylygyň tersine aýaga galan. We bu dälirlikde täze tapylan zat däl. Inçeme taryhda bolup geçen zat. Ýene-de bolar öwde. Ýani doga edeliň Hudaý Tebarek Taala şu ortadaki bir omri beripdir, bir ýaşaýşy beripdir şunda Hudaý üçin bizem bir gadam ardypda Allah Taala towfyk berse imanly gideýli. Ondan gowrak towfyk näme? Yzymyzdan bir sadakaýy jariýa, bir zady yzymyzdan bir dogrulyk ötüp dursun. Gowulyk ýörüp dursun. Hawa, şo bize nesip etsin. We eger günäkärçilik bilenem gitsek, lagal bir günähi bilen gideýlik ki, özümiz bilen günämiz-de gitsin. Yzymyzdan günämiz akyp durmasyn ýaly. Kän günäli bar musulman doganlam. Yzymyzdan akyp durýar ýaly. Ki oň manahym sany şu kun manahym iliň arasynda beter kändir öýdýän. Baraýly sorag-jogaba. Awalky soragymyz şu gije şuň üstünde. Bir musulmançylykda biz ýaşap ýas, obada ýaşap ýas, şäherde ýaşap ýas. Otam şo şäherde fesat etýän adamlar bar. Tirýek satyp milletiň jawallaryny gomrah etýänler. Arak satyp, içgi satyp milletiň jawallaryny ýoldan çykarýanlar. Şoňa meňzeş fahşa, munkerat, teneke heleýleri getirip biziň jawallarymyzy gomrah etýän adamlar bar. Hakgaý şoň üstünden aňrybaş bir binamysçylyga, bigaýratçylyga, bir teýsizlige girip gazanç etýänler bar. Sorag şuňsuna indi, sorag edildi ki şeýle bir ýerleri Döwlet agaň eger güýji ki ýetmän duranak. Döwlet aga şuňa hakynda baryp habar beripdi. Şolaň düýpdürşe bilen şony ýygnatmaklyga aýa bize ejada bamy, aýa şi bize günämi? Ýok bize hiç bir günäsi ýok musulman doganlar. Bir adamma özi tirek çekýär, özi arak içýär, öz güni özüne hiç kime zerer berenak. Ol adama biz başardygymyzdan haýyr edip, nesihat berip, hulasa güler ýüz berip, oň aýbyny basyryp gezmeli. Emma biri bar il arasynda özä bir gümrah, başy jawan oglanlary-da Gümrah edip, ýoldan çykaryp, suratynda fesada sebäp bolup, hemsaýalara muzahym bolup, daş-töweregiň abraýyny alyp şeýdip gezip ýörlemi, ol adamdan eger habar berip, suratyny ýygnadyp bolýarmy musulman dogan, bir daga, bir daga, bir minuta, bir minut, ýarym daýyga, ýarym minut-da goýmaly däl, eglemejek musulman dogan şolary ýygnatmaklyk gerek ýagny. Şo suratynda bu bir düzgün-da, bu bir düzgün. Ýekelikde bir günäkärçilik etýär, özi bilen Hudaýyň arasynda Biz oňda aýbyny basyrmaly. Oňda barahym beýle şeýle jar çekip bermeli-dä. Oňda ýene beýle gürrüň edip bermeli-dä. Özi bilen öz-özi, hiç kime zereri ýok. Emma bir adam şu forma haýsy bir suratynda, görseň ondan-mundan pul alyp gezip ýa zol onuň munuň kellesine papak goýýar. Ondan alýar berenak, ondan alýar berenak, ondan alýar berenak. Şu form haýsy bir oňa-muňa zerer berlip ýören adamlar bolsa, oşo adamlary şu suratynda şeri oňa-muňa ýetip duran bolsa, Biziň ygtyýarymyz bar şerigat boýunça şol adamlary habar berip-de, şol adamy tutduryp-da, şolaryň düzgünini küllen bozup-da, çaşyryp-da, şu suratdan ybarat bir sogap gazanmak. Elbetde, bir işimiz ol bir wagt sogap bolar ki, şo niýetimizde, şol habar bermekligimizde diňe Allatagalanyň razylygyny gözlesek. Ýagny ýüregimizde kine bolup etmäýlik, kuduretimiz, ýamanlygymyz, kastymyz, garazymyz ýok. Şeýdip bir telekeçilik edip dur, bizem Alladan çürim barahym şony habar berjek ki, musulmançylykda musulmanlaryň arasynda teleke zat döremesin diýip. Sogaby hem bolar inşallah taala. Şo taýdan muň hakynda hiç bir ýani ikiýürekli bolmaly däl, eglenmeli däl şuňa meňzeş zatlary. Obada şura bardyr, şäherdar bardyr, bar ýerinde bagşdar bardyr, bar ýerinde fermandar bardyr, bar ýerinde şu döwletiň adamlaryna kömek alyp şu zatlary küllen başdan aýak ýygnatmaklyk gerek. Özümiz baryp fiziki oňa goşulyşypda urup, ýenjip bir zat edip ýok. Bu zatlara musulman doganlarym bize ejaza ýok ýani. Hop. Ikilenji sorag şi. Bir seri musulmanlar bolmaly şi bazar arasynda tüwi satýa, ýag satýa, künji satýa. Şoňa meňzeş haýsy bir zatlar satýa. Görseň tüwini tüwä garyp, gawy tüwini teleke tüwä. Teleke tüwini gawy tüwä. Ha, şoňa meňzeş, gawy nowýan teleke nowýa, teleke nowýan gawy nowýa. Haýsy bir zady şo suratynda goşup-da muny arzanrak-da millete bermekligi halal musulman dogan, halal däl musulman dogan. Millete aldap du, millete kelek, hile getirip du. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Men gaşşa feleyse minna diýipdir. Her kim meň ummatymda ony-muny aldap, başyna külä goýup, şu suratynda başyna papak geýdirip, şu suratynda zerer berse, meň ummatymdan däl diýipdir Hudaý saklasyn diýýär. Onsoň şu aýdym bar, o zatlar günah kebire, millete aldap mata satmaklyk, ulakam günäkärçilik. Bul adamlar işinden bereket tapmar, işinden haýyr tapmar, oglan guşagyndan-da haýyr tapar ýok. Toba etmese-de, millete iýen hakyny öwrüp bermese musulman doganlar, O zatlaryň manasy ol adamlaň malynda-da bereket bolmaz. Çaka gider, çakmaga gider, çemçe bilen ýygnan çanak bilen agdyrarlar, soňy bibat bolar. Birnäçe gün ötse öter, emma yzy musulman doganlaryň Allah gorasyn, bibat bolar ýaly. Hop. Ýene bir sorag şu. Biziň elbetde Türkmensähra ýurdumyzda bar. Başga ýurtda-da şaýat bolsun. Biziň obamyz bar. Obamyzyň ilerisinde, ýokarsynda, daş-töwereginde marta bar. Onsoň şo martany kimiňki? Marta milletiňki. Milletiň martasy. Şo martany görseň Döwlet aga gelip eýelenmekligi bar. Döwlet aga eýelenip-de muny milletiň özüne bir pul bilen satmaklygy bar. Şu dogrymy ýa dogry dälmi? Ondan soňram-da, täze satanda-da şert etýär diýýär. Kim bizden alsa, soňram satmaklyk ejazasy ýok diýip aýtýar diýýär. Dykgat ediň musulman doganlaryň özi, marta biziňki, döwletiňki däl. Biziň malymyzy gelip döwlet haýsy bir suratynda gelip eýelenmekligi dogry däl musulman doganlar. Elbetde, Döwlet aga orta gelse, şura bardyr, şäherdar bardyr, bagşylar bardyr, fermandar bardyr, şoňa meňzeş haýsy bir adam bolsun. Şeýle o-da orta gelip hawa, siz ýeri bölek-bölek edip satmaklyga kömekçi bolsa. Kömekçi bolup daga siz bölek ýeriňizi alsaňyz biz size senet berjek diýse. Şu senet berjek diýmeklikde-de muň harjy-harajaty bolýar, şu puluny bir mukdar bermeli diýip-de aýtsa. Şu suratda ylalaşyp zat edip-de bar suratynda pul alynýan bolsa, zat edilýän bolsa, onda bir aýyp ýok. Ýöne ýatan milletiň ýerini gelip döwlet agaň eýelenipdi. Millete satmaklyk musulman dogan bi biziň mezhebimiz boýunça bi asyl dogry däl. Oşo taýdan şuralaň, bagyşdarlaň, şäherdarlaň el ele berip, gol gola berip şu zatlaň hakynda millete bir bihut harja goýmasyldyk gerek. Jawan oglan jawan ölelinmän gezip ýä. Öýsüz gezip ýä, ýersiz gezip ýä, ýurtsuz gezip ýä. Suratynda barak ýerde ýatan öz ýerimiz. Şuňa gelip millete harja goýmaklyk musulman dogan eliňizden gelip duka şuň hakynda eliňizden geleni etmeseňiz ertir muň hakynda kyýamat güni her kim öz mesulyýetine görä ymam jumga bolsun şäherdar bolsun bagşdar bolsun musulman dogan jogap bermeli bolar. Elbetde hä bir gürrüň bar ýaňky aýdanym. Döwlet aga orta giripdir bölek bölek bolmaga kömekleşip dur senet berjek palan etjek suw getirjek baryp getirjek ýag getirjek bize şu bir harjy bar borjy bar her bölekden bize şu form aljak Ha, suratynda bolsa, o bir aýry gürrüň ýok ýöne. Elbetde gapdalda o, o bir şert bar. Biz size satýas, soram satmak dogry däl diýmeklik bu ki düýp türşe bilen dogry däl musulman dogan. Beýle bir zat Hanefi mezhebi fykynda hiç bir düzgünçilik ýok ki biri maňa bir zat satsyn, hama şu maňa satypdyr hawa, men şuny saňa satýan başga adama satman. Bu meň malym, men kime satjak bolsam musulman dogan, munda hiç bir aýyp ýok diýen. Hawa, ýene-de bir isleg boldy musulman doganlarymyň tarapyndan. Ki şi doga berýän heleýleň hakynda gürrüň ber diýdiler. Muň hakynda elbetde men owal ençeme aýdygly ki, ýene-de islediler täzeden aýtmaklyga. Işan diýip kime diýilýär? Türkmen il arasynda şeýh diýe, şo suratynda bar, işan diýip bar ahym bir sylag-hormat edilmez adamlar bar. Şo soňra magtym diýilýär. Bulaň arkasynyň her gaýsynda bir Nesli şoň kime barýa diýende bir gürrüň bar. Eger waga şul adamlaň nesli şo tadan pygambarymyza, ki Bibi Fatymaň da üstünden bäri Hezreti Zonyň aýtýa, Hezreti Ebu Bekre, Hezreti Omara, şopan bar Hezreti Ädiýe, şol ýalak bärik gaýdypda birine işan, birine magtym, birine hoja, birine ýene bir zat diýip üstüne at gaýdyp üstüne çyndan şol senet bilen delil bilen arka aňryk çatylmaklygy ba bolsa we öz bolup berşleri-de şerigata görä, yslama görä, Kurana görä bolsa, şo jamaty sylamaklyk-da biziň-de yslam diýanatymyzda bir söýgüli zat musulman dogan. Ýok, men işan, men magtym, men palan diýip-de, namaz okyman, araza tutman, pygambaryň sakgalyny günde-günaşa aşgarlany okyp-da baryp milletden dilegçilik başlasa, O zatlarda musulman doganlaryň sylag-hormatlyk ýany ýaraşmaz. Şo ol adamlar şol adyň üstünden ondan-mundan gazanç etjek bolup gezýän adamlar. Bu bir gürrüň. Ondan soňam-da bi il arasynda işan diýip bir hop bir sylagly zat. Aňyrsyny gözlände bir dogrulyk bar. Biz türkmen il aramyzda bar ahym bir doga ýazan, bir zat eden palçy, ýene bir zat bulara işan heleý diýip aýdypdyrlar. Bilýän şo şolara şeý diýip at goýmaklygyň özi dogry däl. Bir köşe palçy men diýip, bilmeýän teň barahym ýitiren tapyp berýän men diýip, şoňa mereş barahym betdoga berýän, ýene bir zat etýän işan, bagyşla heleý bolsun erkek bolsun, olara işan diýmeli däl. Dogry şeýtanyň özi şolar. Dogry şeýtan. Şeýtan diýmeli şolar ýaly. Şeýtan diýenler kim? Şeýtanyň manasy manasy näme? Şeýtan şetane eý ba'udan rahmetilla. Allaň rahmatyndan daş bolan adamlara diýilýär şeýtan diýip. Bular hem ki bu gün palçy bolup, gomalak atýan bolup, ýene bir zat etýän bolup, onuň-munuň ýitirini tapyp berýän bolup, ýene bir zat edip berýän musulman dogan, muň erkeginiň, heleýiniň bulara işalyk ýaraşmapdyr. Bul adamlaň gafyndan baryp-da, şol adamlaň aýdan kebini gabul etmeklik adam imandan-da çykarýar, nikäden-de çykarýar. Ýöne barasaň-da, bu-da bir ulakan günäkärçilik musulman doganlar. Onam şu taýdan göze. Bir pygamberimiziň bir öwreden zatlary bar. Kemçilikde biz ahun mollada dogry öwredibilemzak. Şu wagt aman sen bir zadyň ýetýär-de. Ýoluna salýanda bir däne gelniň bir zady ýetdi. Ýoluna salýanda men işan diýip duran heleniň biriniň ýanyna bardylar. Kim aldy? Tesbihini berýär şark-şurk edip. Kim aldy? Palany aldy. Şu öz tohumy tijini şu ýaşap ýören öýünden äkidýär-de. Ohm oňa duşman, oňa duşman, oňa duşman. Alty aýdan soňram öz bukjasynyň aşagyndan çykdy. Hiç kimde alan zady ýok. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Her kim bir zady ýitýärmi? Inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Allahumma ejurni fi musibeti we ahlufni haýran minha diýmeli. Şu Pygamber aleyhisselam wade beripdir. Şol ýe özüni Hudaý Taala ýerini tapdyrar saňa diýipdir. Ýogsa ondan gowrak ýyl Hudaý doldurar diýipdir-de. Pygamber beren wada şi. Gije basyrganýaň, pygamberden doga bar. Işiň oňmaýar, pygamberden doga bar. Ýüregiň howsala bolýar, pygamberden doga bar. Şoňa meňzeş, haýsy bir kynçylyk bar şerigatda şoňa derman bar. Onam şun ýalak adamlaň gapyndan barmak musulman dogan asyl gerek däl, hem malyňy alýarlar, hem janyňa agram berýärler, hem-de imanyňy alýarlar Hudaý saklasyn diýýär. O şol adamlaň gapyndan barmaly. Hä elbetde doga almaklyk bar zat, aýby ýok. Doga berjek adam owala heleý bolmaz. Heleý bolup men işan men diýip bir zat diýip bijire barah suratynda men bilmeýän barahym gazanç edip oturan adam bul adamdan gapysyna asyl barmak dogry däl. Bärde-de işan men diýip aňrymyz işan men diýip hoja men diýip olaň-da adyna allanmaly däl bolup berşiň özi her erkek gaçdyryp duran bolsa puldan çürim oturan bolsa olaň-da gapysyndan barmaň. Bir muttagy ahun molla hudaýlykly ahun molla ki şerigata görä amal etýä Şerigata görä hereket edýär, doga ýazanda pul kesenak. Şol ýalak adamlaň gapysyndan barypdy barak doga alanyň aýby ýok. Türkmen il arasynda men ikidäne nefer tanýan. Biri garaçy, biri ahun, biri beluşlardan, biri türkmenlerden. Kime gerek bolsa, men şu wagt telefonyny bereýin, adresini bereýin. Baryň inşallah taala işimiz dogrular. Indi näme asyl şu özümiz şerigata dogry durmak dogry gerek. Taze musulman dogan göreýin, sorag barmy ýa salam iberipdirmi? Haftada musulman dogan biri diýipdir. Sesiň birden-de inçelýär, birden ýogynlanýar. Bu seň internetiňdendir musulman dogan. Munda başga bir gürrüň ýokdur ýani. Üýtgedilýän ýeri ýok. Bu sadaja indi kim görüp duran live. Ses üýtgeýän bolsa senden çürim şol seň barahym ýaňky internetinde gürrüň bardyr. Şo şu TikTokda-da şeýle bolagalla. TikTokda-da ýani barahym köp adam şo şoň giribilenak. Näme diýip, nähili gurtabamda, internete gerek galsa inäne kem, internet şo suratynda bar ahym. VPN-e gerek galsa, seň aýdan VPN-iň bizde bar alhamdulillah hiç bir kepi ýok, muň aýratyn VPN bar, muň aýratyn bir VPN, ikiden de nähili guşy bar ýok bizde, ikiden telefon bar. Munda Instagram bolupdyr, munda-da bar ahym, TikTok bolupdyr-da. Seň aýdanyň emma bir bir üýtgetmeli ýeri bolsa bolar, biz heniz ugur tapmandyrys. Doňýar diýýärler, girýän adamlar azagrak bolýar. Ha başda bir gawy boldy ki. Hop şu taýdan doga edin Hudaý saňa asan etsin. Hop. Baraýly ýene bir soraga. Taksi sürýän musulman doganlarymyz bar. Osam taksi sürýän adamdan biri sorapdyr-da. Biz diýe taksi sürýänçi bolup diýe, onuň munuň diýe adamdan äkitýäs diýe. Heleýden erkekden diýe biz diýe mindirýäs äkitýäs diýe. Hakymyzy alýas diýe. Ýöne arada diýe şol taksi minjek adam diýe tirýek satýan diýe. Arak satýan diýýär. Şoňa meňzeş biz mütdus diýýär. Dogruja günäkärçilikden barýar, indiňi öz barmasy däl, beýle şeýle telekeçilik ýaýratýar diýýär. Şeýle bir adamlary mündürip, käret-de pul berýär-de diýipdir elbetde. Käret-de pul berýär. Mündürmek dogrumy? Şo pula alyp-da, şu suratynda gollanmak musulman dogan beýle bir zat dogry däl. Şo sen günäkärçilige kömek bolup dursuň. Hä, o-da bir tirýekeş, bir arakhor, Bir telekeçilige barýan zenana, sen-de bilýäň şu zenanyň niräk barýanlygyny. Sen mindir diýip dur, sen nobaň ýetipdir mindirýärsiň. Muny ýalak adam tagwa şyky, men mindirjek geldi sen ýalak adam diý. Halaljyk, ýa arassadan arassasyň o-da. Tagwa şo. Ýok, fetwa ba. Hawa, ussat men eşiden gürrüňimi aýtýan. Fetwa bar hawa şon ýalak adamlary mindirýärsiň maksadyna ýetirýärsiň eliňden gelse ýola nesihatda berýärsiň şu gadar gazanjyňda halaljak munda bir gürrüň ýok elbetde şol telekeçiligini beýläk şeýläk ýaýradypda jaý edipde saňada kärräk kireý berjek diýip senden muň kömekçi bolsaň musulman dogan bu barahym dogruja şo bilen des deňje şerik adam bolýarsyň bu bir gaty bir günäkärçilik hudaý saklasyn diýen. Hop tanma göreýin tiktokdan näme habar. Assalamu aleykum. Sorag ýatdy bu göreli okaýyn diýen. Bir instagramyň ýazgysy beter owadan gelaýa. Hol eteçikde du, näçe adam ýazypdyr, näçe adam bärik geljek diýýä, bellije. Munda näçe adam geljegi belli. Emma muňky beter owadan, arassa, nähol ünälek üstüne basýaň, hol-a saňa ýazan adam köke diýýä. Isleseň näme edýärsiň ünälek munda şeýle basýarsyň, ho eteçikde-de millete-de köke diýýä, näme ýazaganlygyny. Emma bi. TikTok şol gözüňe döneýin çiniliň bejeren zady biziň hakynda bolubilenak ýani. Soragy men sada gözläýin näme ýazypdyrlar. Salam beripdirler. Din islama kuwwat Alla kuwwat diýipdirler. Hawa tada musulman doganymyzyň soragy şy ki şu ýaňky dogalar bar diýdim-dä men sünnete mutabyk dogalar bar diýdim. Şu dogalary nireden tapyp bolýar? Bergiden çykasyň gelýär. Ýürek howlukmaň bar. Ynsan duşmanyň bar. Jyrly saňa ezýet berýär. Şo suratynda başga oglanly bolasyň gelýär. Jadu saňa ýokaşmasy gelýär. Jadu bolanmyka diýýäň, nejat tapasyň gelýär. Şularyň hemmesiniň dogasy meň ýanymda bar. Kime gerek bolsa, Hudaý üçin men şoňa iberýän. Whatsappdan gel, Telegramdan gel, Imoden gel, şo suratynda. Instagramy başym şul hol ýetişemak dogrusy. Ha, ýa-da ýaňky ady näme Iranjanyňky? Rubikadan gel. Haýsy birinden gelseňiz, men inşallah hemmesinden ibereýin. Iňki gowusy, arassasy, ýakynjak, ýagny ýeňiljegi, maňa-da beter ýeňil bolýany Telegram ýagny. Ol WhatsApp diýip duran adama ýalta eşek dakdym oňa. Ýük göterenak. Bu gün bir zat berýärsiň, palança günden soňram bolýan küllen hezf edipdir. Ýok özi. O Rubikadaki täze tapylan zat, o-da bir jahany zat däl, täjeki men bilýän. Oşa durdy inşallah taala. Gelseňiz inşallah ibereýin. Göz üstüne inşallah taala. Hop, soraga baraýly. Hawa, tada bir musulman doganymyzyň soragy şi, gyzyň kän bolmaklygy, ýagny bir adam barda, ogly bolýar, gyzy bolýar, ogly bolýar, gyzy bolýar. Bir adama ýok, kän gyzy bolýar. Gyzyň kän bolmaklygy hakynda, aý, pygamberimiziň bir beren buşlugy, hawa, şol pygamber alaýhyssalam bir Ýadyma düşdi wallahu alem rahmat diýip mana berse gerek şoňa söýüpdir ýani gyzyň kän bolmaklygyny gyzyň bolmaklygyny söýüpdir ýani. Hoşa suratynda Allah tagala söýdügimi diýipdir eger tarap namazly bolsa dehretli bolsa arazaly bolsa gyzlarynyň hejabyna zadyna rehmet çekipde zähmet çekipde şo düzgünli bolmasa alada etse hä bu bir Hudaý tagalam baram saňa özüni söýdürmeklikden çürim özüne ýakynlatmakdan çürim şuda bara hem ulakam bir Sebäbiň biri bolup başardy musulman doganlar. Hop. Nur däde bir zat diýipdir. Waleýkim esselam Nur däde gowmyň? Sag bol atýarsyňmy? Nur däde diýýär şu etekdäki adamlar diýip getirjek bolýar. Bir bolýan bolanakmy diýip. Bir göreýin Nur däde. Göreýli. Bolýan bolanakmy? Näre ekenim. Çarym gelipdir, Çaryma getirjek ýa dogrusy. Çarym gelse näme, şo derrew çikenem gadym Molla Metine seýgurda gurbanyň. Bilýämi? Umuman Nurdede şu internet ne forum men bilemok dogrusy. Biziňkä şo gelipde goşulmaklyk zat etmeklik bar ahym kyn bolýar dogrusy. Näre kem şu hakda. Ýa syna Saldym. Hawa, Isa, hawa bir zat ýazygyly. Suratynda şony getirjek bolýan. Diýenmeden akylan sakla. Soraga baraýyn. Kitada Nur dede bir sorag sorapdyr. Bütin musulmanyň da derdine degjek sorag. Namazdan, namaz jamaatdan galmaklygyň tertibini aýtsaň diýipdirler. Namaz jamaata barýarsyň. Namaz jamaata baraňda, ine şu bärden barşyňa, awwala namaz jamaata gideňde pygamberimiziň söýen zady şki ýörtüp gitmeli däl. Çalasym-çalam ýörüp gitmeli däl. Rahatjak jaýly ýörüp gitmeli. Baraňda Ýetişeniň ýetişersiň diýipdir Pygamber Alaýhyssalam. Galanyny okaýarsyň diýýär gürrüň aýdypdyr-da, şu manada gelýär. Muň bir haşlap baryp baranda haşlap dursaň, özde namazyň gapdalyndaky namazy jaýlykdan pozulýar bilýäň. Namaz jamagata garşy gidende jaýly ýörimeli. Biri gaty gatydan gitse günämi ýok, günä däl. Ýörtük gitse-de günä däl. Elbetde, Pygamberimiziň tabşyran zady şo ki namaz jamagata gidemizde biz jaýly gitmeli. Haýyr-heläk ýetişjek bolup başagaý bolup durmaly däl. Yzyndan jobrana jaý bar. Hop. Namaza bardyk indi. Namaz eger iki rekat bolsa, ýa üç rekat bolsa, ýa dört rekat bolsa parh etmeýär. Sen bärden baryp ymama bileje goşulýarsyň, hop bula Hudaý saňa ulakan nygmaty, ulakan bir döwlet, ulakan bir sogap. Munda gürrüň ýok. Baraňda eger ymam, sen bärden barýarsyň, ymam rukuwa eňilipdir. Sen-de bärden bararsyň, Allahu Ekber diýip bir samat durmaly, eliňi gowşursaň gowşurmaňda kän irat ýok. Allahu Ekber diýip bir samat durýarsyň, onsoň ruku bilen ymamda bir sekend, bir sekende bolsa, bir saniýe ymama şeýle bir durýaň. Bir şu durduňmy, hawa sen onda şol rekaty tapdygyň bolýar. Ýene şu bir rekata ymam bilen bile okydygyň bolýar. Bärden barýarsyň, ymamy bar ahy, ymam eňilipdir, şo ymam bilen sen şoň rukusynda bir saniýede şeýle dursaň, sen şo rekaty ymamy ýetişdigiň bolýar, öwrüläp ýene indi baryp turupda bir rekady kaza almaly diýen gürrüň ýok. Bu bir gürrüň. Baraňda ymam indi barypdyr rukuwa eňilipdir sen eňiljek bolsaň semiallahu limen han galdym ha sen duň indi. Sen bir reketden galdyň, A ahyrda näme etmeli? Bir rekadyň kazasyny almaly. Indi bir ýagdaý bolýar, barýarsyň ýaňky mesjide, ymam ýaňky bar ahim rukudan galypdyr. Ýa ymam seždä gidipdir, bir sežde edipdir, ýa ikilenji seždede. Biz bärden baranymyzda şu ymamyň galmaklygyna gözleşmeli däl. Belki Rabbul Alemin patyşalaň Patyşasy Allah jelle jelaluhuwa sežde edip ýatyrlar, şol seždede bolsun, gowmada bolsun, iki seždäň arasynda bolsun, her bir ýagdaýda bolsun, şu çalamjak malahy jaýyzja niýet edakanam şola ymama goşulmaklyk gerek. Welin bir sežde bolsun fark etmeýär, iki sežde bolsun fark etmeýär, hätmin ymama goşulmaklyk gerek. Oşa suratynda iki rekatda gijä galsaň-da, äýni şo tertip. Ikilenji rekatyň rukugyny ýetseň-ä ýetişdigiň, bir rekat senden galdy bolýar. Ýetişmediňmi, iki rekat gijä galdyň hawa, ahyrda näme etýärsiň? Ymam ettehiýatuny indi namaz iki rekat bolsun, üç rekat bolsun, dört rekat bolsun, fark etmeýär. Ahyrda kesen manasyny suratyny hak etýärsiň. Şol surunda ymam sag tarapyna salam berdim, hawa, turmaly diýip. Sol tarapyna salam berende göge galýarsyň. Oşa surasynda bar ahym, şon öz bar ahym, bir rekatyňy Sübhaneke, Auzubille, Bismille, Alham, sura okyp-da töketýärsiň. Ýo iki rekat boldumy, Sübhaneke, Alham, sura, bir rekat, oturýarsyň, galýarsyň. Şu surasynda bar ahym, ýomaşadan, ýene sežde etýärsiň, iki sežde galýarsyň. Ikinji rekatda-da Bismille, Alham, sura, şo surasynda bar ahym, oturyp-da bar ahym, Ettehiýýatu, Allahumma salli, Allahumma barik, Allahumma agfir, hemme bileje okyp-da salam berýärsiň. Eger ehýanan ymam ýalňyşan bolsa, ymam ýalňyşypdyr, Şo ýalňyşan rekatda sen ýokmuşdygyň. Ýöne ymam sejde säw etýäm hawa, sen-de şo bilen birlikde sejde säw etmeklik gerek ýagny. O ahyrynda baryp şol ikilenji tarapa salam berende şonda oturmaklyk gerek. Onsoň agşam namazy bolýar, agşam namazy bilýäňmi? Agşam namazynda-da biraz elbetde parhlyrak bolýar, o şo wagt zehnime gelip aýdyp başarsam, sen ymama bar, namaz, ýaňky näkä barýarsyň, agşam namaza barýarsyň. Bir rekede galýar, bir reket galýar senden hawa, Sen bana tur ahym bir rekat okyp-da barahym salam berýärsiň. Iki rekat galýam senden, iki rekat tur ahym okaýarsyň, salam berýärsiň. Üç rekat galsa näme etmeli bilýäňmi? Üç rekat galsa eýni ýamaşadan okaýarsyň. Üç rekat galsa ýamaşadan okaýarsyň. Onam eger şo suratyny barahym bir zat zehnime gelmändir aýtjak bolýan. Agşam namazy üç tarap barahym maňa surat Ettehiýatdan okamaklyk bar. Şo-da bir surat bar, zehnime gelmändir aýtmaklygy. Şo suraty-da agşam namazynda bolýandyr. Allah Tagala kabul etsin, hutaýlary kemçilikleri. Hop. Indi ýene bir sorag. Käsi aýal doganlarymyzyň fakat gyzy bolýar. Ogly bolanak. Ozam şol oglan bolsun diýip has bir dawa-derman atmaklyk, has bir tebiplere baryp içini türkmen daňdyryp ýa başga bäri tükderlere baryp has bir emallary etdirmeklik. Oşa suratynda şol dükderleň bir has bir bara suratynda bir söhbetdeşlikde has bir tertipli aýtmaklyklary we şolaň aýdanlaryny oglum bolsun diýip Allah töwekgül bu-da bir sebäp diýip etmeklikde irat barmy, irat ýok musulman doganlar. Dawa bardyr, derman bardyr, emal bardyr, tejribesi bardyr. Şol ýaly zatlary sebäp tutunypda barahym sen Allah Tagala maňa ogul bersin diýip hak etmeklikde musulman dogan, munda bir hiç bir irat ýok. Ýagny hamana belli bir doga edýän muttaki adamda-da bolsa, şolaň-da bir tertibi bar, oglan bolmazlygy üçin mana has bir doga ýazyp berýändirler, onda şol hudaýlykly adamlary alyp-da şu suratynda hak edilýän bolsa, munda-da hiç bir irat ýok musulman dogan. Hawa. Bu tada ýene bir sorag. Arada muny Türkmenistanyň-da adamlaryndan sorag Ola iner eken il arasynda hem bir şereketle bolýa. Döwletiň marahym bir mal mata satýan ýerleri bolýa. Şo mal mata satýan ýeriň bi be goly farsla demini görüp, şoň gewünini görüp, bir zat edip, şondan baş suratynda bir ezaparak almaklyk. Hamana nefere on kilo bolýa, hawa. Oň şo suratyna marahym Men mundan soň biraz çykyp berýän, işagyny etýän, beýtýän, şeýtýän, maňa 20 kilo berýär. Ahun aga şu dogrymy diýýär. Dykgat ediň onda musulman doganlarym. Aňyrsy bol bolsa, aňyrsy bol. Millete zerer ýok. Millete zerer ýok. Berse bar ahym aňyrsyndaky bolundan berýär. O bu tazy sen alypdyr. alýarsyň, hiç kime zereri-de ýok, ol baraň suratynda nesip etsin. Emma bärde seniň almaklygyň başga kim musulman doganlaryňa zerer boljak bolsa musulman dogan, onda ol hiç wagtynda dogry däl. Düşündirip bilemmi aýdýan? Unma, ýene bir zat bar, saňa gerek bolup dur. O tarapda aňyrsynda boly, zalym buk goýapdyr. Puluň berýärsiň, alýarsyň. Hawa. Ol käre pul berýän käre alýarsyň. Millete-de berjek diýse boly. Hiç bir gürrüň-de ýok ýagny. Muny ýalakda bir musulman dogan mundan bir irat ýok. Elbetde, şony ýalak ýerde alyp-da başga kim musulman doganlarymyza zerer berme bolsa, bu nime dogry däl musulman dogan, bu nime ulakan bir günäkärçilik bolup düşýär. Hop. Jazakumullah haýran Metinjan. Allah sana uzak bersin. Hop. Ýene bir sorag bar. Sorag şu ki haýsy bir zulumdan gutulmadan çürim reşwet bermek dogrymy? Şähne bolýar damana sen. Her bir suratynda indi zulum etýärler. Şu günde ertir bir däne diýip ady çykmasyn, bir satyp duran adamyň ýanyna bardym. Hal-ahwal soraşdyk ondan, dädem şeýle-şeýle hospital bimarsana gitmeli boldy. Bärde-de özi şeýle-şeýle Kümitimdadyň adamsy, ýöne dükder aga aýlyk goýdy diýýär. Gelseň 2 million daňda gel, ýogsa men emel etmeýän diýip diýdi. Allah goraýsyn diýen. Şeýle bir zulum, zalym. Döwlet agaň beren aýlygyna razy diýen. Etekden we gohar ýalyna. Şony ýalak bolsa zulum edip dur-da. Şony ýalak zulum edip dur. He şoňa men sen polis tut diýen. Onuň bar polis bolsa duranja otur göter ýaly diýip diýen. Zulum edip dur ýa. Haýsy bir suratynda saňa zulum bolup duran bolsa, hakyňy alybilmän dursaň, nobaňa ýetip bilmän dursaň, işi gondurybilmän dursaň, o tarapda bir zulum edilip duran bolsa, şol ýalak ýerde özüň zulumdan gutarylmadan çürim, şol adamlara rüşwet beripdi barahym işiň öňe sürmeklige ejaza beripdirler, elbetde kitapda gelen gürrüňçi şo zalyma aýtmaly diýýär, menä mejbur bolup berýän, şerigatçyňa haram diýipdir diýip diýýär-de, şoňa aýtmaly diýýär. Aýdyberseň musulman dogan, şoň hakynda gaýra durmaslyk gerek diýýär. Kitapda gelen gürrüň şo. Şonuň şu suratynda ýogsam barahym bu dogry däldir. Ýogsam rüşwet diýen zat haram zat. Emma şuny ýadak nejatdan çürim, janyň gutarmadan çürim, bir zulumdan nejat tapmadan çürim, şuny ýadak ýerde barahym bir zat beripdi özüňi nejat bermeklige Hanifi mezhebiň kitabyny öz gözüm bilen gördüm. Şony ýadak ýerde musulmanlaryň ejazy ýöne ýa-ha şony aýtmalydan ýani şoňa şeýle şeýle bizem mejbur bolup biler ýok men dogry däl. Bu şeýle. Ýene bir sorag şu. Hemsaýamyzyň bagy bar diýýär. Bagda şahala şeýle sallanyp dur diýýär. Gyşyn tomus indi biziň haýatymyzda diýýär. Ýaprak saprak-da göz gören dökülýär diýýär. Muzahymçylyk-da bolýar diýýär. Aýa maňa ejaza barmy şo bagy kesip aýyrmaklyga? Şo mudany ki meň bagyma geçýär. Muňa ki ýüzde-ýüz ejaza bar ki, munda bir muşkil ýok. Ýöne hemsaýçylykdyr. Kyýamat gün goňşy Netdirler türkmeniň öz nakyllarynda dini mälumatlardan tälimlerden şony çykarypdyrlar. Şol ýalaklaryny hem saýan kesekäde baryp aýtsaň şeýle şeýle şu bagyň şeýdip dur oglaňyň şoň gözüne degaýýar başyna degaýýar bu sada men egin baş serjek bolýan bir ýagşy bir süýji sözle bilen hem saýa bilen ylalaşypdyr şony razyçylyk bilen etmeklik Bu beter gelşikli bolar, beter gowy bolar. Alakanam turarlar kesip ugrasaň barahym bir her nätseň adamçylykdyr, çüý süýdemen da biz hemmejigimiz şo suratynda barahym bir ara bir kuduret bir narahatlyk gelmesin. Elbetde, hä, ýene bir sorag şoň gapdalyndan gelýär-de, şoň miweler sallananda injirdir, tutdur, haýsy bir zat bolsun, diwardan bäri geçenidigi biziňki-de. Biziň haýatymyzda diwardan bäri geçse biziňki musulmandyr şo suratynda. Oň bir häkisi ýok. Diwar seňki bolsa, diwar oňky bolsa, diwar oňky-da, diwar şoň, diwaryň üstündäki durla oňky bolýar. Ýa diwar seňki bolsa, diwar-da seňki, seňkä geçipdir şo suratynda. Oň ýoluň ugrunda bolsa hamana, köne ýol da, ýol. Hiç kimki däl. Ýola geçen-de bolsa, şo suratynda ýoldan-da şo suratynda almaklyga, iýmeklige musulman doganlarym ejaza bar. Munda-da bir hiç bir aýyp ýok. Ýene bir sorag şetrenjiň üstüne, nertdir, şetrençdir, mençdir, şuny ýalak zatlary oýnamaklyk. O-da şert bilen oýnamaklyk, oýnamak däl-de, ýöne hem keýpine oýnamaklyk. Dogrumy ýa dogry däl, musulman doganlarym şetrenjiň hakynda pygamberimiziň hadysy gelip, şe gumar bolsun, Içi gumarsyz bolsun. Aňyrdan kep gelir musulman dogan kule haram zat. Be hiç ondan oýnamaklyga ejaza ýok ýani Henefi mezhebiň düzgüninde şeýle. Başga iki mezheplerden elbetde muň hakynda habarym ýok. Ondan şu dogrusynda bärdäki oýnagda-da şeýle musulman dogan. Oýnak etjek bolsaň bir oýnak et ki. Şol werziş bolsun. Allah Taala Sure-i Mu'minunda Kad eflahal mu'minun Gat'an nejat tapdy imanly adamlar. Haýsy imanly adamlar? Ellezine hum fi salatihim haşiun Ol adamlar eken namazlarynda jaýlyn, Hudaýdan gorkup, ýerlin-ýerlin okaýarlar. Hawa, huşu, huzu bilen okaýarlar. Wellezine hum anil lagwi mu'ridun Ol imanly adamlar eken bihuda zatdan el çekýärler diýýär. Peýda ýok, sen hem dünýäňe peýda bar, ne diniňe peýda bar. Hiç zadyňa peýda ýok. Oň şuny ýalak bir menşdir bir zatdyr, bu zatda musulman dogan biziň hiç bir zadymyza peýdasy ýok muň ýerine barahyn bir werziş bolsun, top bolsun, haýsy bir zat bolsun ki, werziş bolsa şu suratynda barahyn bir saňa diýsem bir jismimizde zadymda werziş bolup şonda bir gawy bolsa, Olaryň hiç bir aýby ýok. Elbetde namazda-da muzahym bolmaly däl olar. Emma mundan ýaly zatlar oýnamaklyk we wagtyňy batyllykda geçirmeklik, boş geçirmeklik, ertir kyýamat güni adamyň ökjesi ökjesinden gymyldamaka, şonda näçe zat soraljak, biri şo, jawallygyňy nirede geçirdiň, omrüňi nirede geçirdiň, malyňy nireden ýygnadyň, niräk harç etdiň? Bu ýene-de bir sorag bardy, hawa, ylmyňy, galyby şulda. Wallahu alem. Ylmyňa nagadar amal etdiň diýip walla şu üçden dördünji hakyny bar şeýle galypdyn. Şu zatdan soraljak onuň üçin taýdan bar ahym gaty habardar bolmaly wagtymyzy boş geçirmeli däl musulman doganlar. Hop. Tik tok bir göreýin. Inşallah şuň bir şol doňupda durmasa aýrylsam işte köp musulman doganlarymyza peýda boljak inşallah taala. Gabyry. Bolmady. Çykdy. Görün işte Orun tapmakçyň kähindi. Ulan ýoham näçe sorag gelipdir. Okydan da ýok ady, bir wyždanyň bar. Okydan da ýok. Derrew çykany göňe çekýär gitýär. Instagramyň hakynda odan bejeripdir hewren. Aýdan ýerinde du suratynda bar ahym. Hawa. Noreýdi. Hä. Bu-da şire getirýän ogul. Şeýlemi? Gabry aýala teleke. Hansman dogan bagyşla. Ha, okybilmedim. Owadan gabyr, gabry Enara Hakim hakynda aýtdypdyrlar. Okybilmedim dogrusy. Muny inşallah ýuwaş ýuwaş taparys. Instagram ýalak bu-da bir forma üstüne basaňda berik gelýärmiş. Hop, baraýly muňa. Göreýin sorag barmy başga kitabda iner eken. Hawa, bu musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Gazzaň soňy näme bolar? Alladan başga biljek ýok musulman dogan. Biz hem gaty nigeran, gaty gaýgyda, elden gelýän iş ýok dogrusy. Soňy näme bolar Allah bilýär jelle jelaluhu. Ýöne çyndan bir gahrymançylyk, edermençilik görkezip durlar. Hawa, bilmeýän sehýonist, sehýonist diýip suratynda olaň atlaryny türkmen bir zat bolsa arşa çykardylar diýýär. Gombede ahenini daş-töweregine demirden köýnek geýipdir. Oňa hiç bir gülle ýokaşmaýar, hompara muşek ýokaşmaýar diýip, ony bir başyrap çykardylar. Bulaň-da ýalanlygy belli boldy. Ha, bir şikestnapezir, hiç bir şikest diýmeýän leşger diýip düşündirdiler. Olar ne köp gorkaklygy hakyt belli boldy. Namardyň elinden gelýän iş şol Atly musulmanlaň ynsanlaň üstünde gaýry musulman parh et musulman parh etdirýär şu forma zat goýmasa. Allah Taala asan etsin. Geljekde ol näme boljagy belli bolar, bu wagt belli däl. Bu tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Jawan oglanlar bar, toý etjek bolýarlar. Gyz oglanlar bar, durmuşa çykjak bolýarlar. Ýagdaýlary ýok diýýär. Şolaň diýýär, toý etmeklige diýýär-de. Onda men üşürimden, dekadymdan şoňa kömekleşibilýärmi? Dykgat ediň musulman doganlarymyz-a, üşürimden, dekadymdan haýsy bir garyp eke öý salylmändu, şo suratynda öýlenilmändu, şo suratynda bergisini beribilmändu. Haýsy bir ýagdaýda biz üşür zekatymyzdan şolara bermekligiň hiç aýby ýok. Elbetde bir zat bar wede, ştada nagadar toý tutýanlar bar. Şol wagan muhtaçmy, gerek zadyna üşür zekatyndan ber. Öý saljakmy hawa, öý saljak bolsa ine nekim küler bar. Küler alynmändu. O küler ýaşaýyşda gerek zat. Peňkesi ýok bolsa, yşygy ýok bolsa, gapysy ýok bolsa, penjarasy ýok bolsa, şo zatlaryny harç etmeli biz üçür zekatlarymyzy. Hä, Şadamat öýbeje dedi bar, öýünde sen nakş gurup gerek diýýär. Muň ortasynda nakş gurjak, pylançak. Bula ýaşaýşyň özünde pygamberimiziň şerigatyny, şerigatymyzam söýülýän zatdy. Düşündirip bilemmi aýtýan zadymy? Ol-da toý bolsun, bergi bolsun, algy bolsun, jaý salma bolsun, üçür zekatymyzdan garyplara kömekleşeýli, elbetde şolaň gerek zadyna kömekleşeýli. 40 däne ýaglyk, 17 däne çargat, 8 däne balak, bir zatlar diýip bolanda bolmanda hiç bir päsgelçiligi ýok musulman dogan. Şol bir gerek ýerine, gerek bolup duran ýeri bar şu suratynda bar ahyn, şolara bar suratynda harç etmeklik gerek ýaly. Bir hutdada bar ahyn, ony jawan oglan da, ana, halkdan kem galjak ýaly, o nahadar göz üçin bir hutdada harç etýärler, olaň etjek riýakarylaryna, çeşmem çeşmilerine göz edip bihut etýän harçlaryna biz gelip üşür zeka diýki, garyp muhtaçlaryň Bar garyplaň haky oň gelip o zatlaryny harç etmekden bilip durup kömekçi bolan musulman dogan bijatda Hudaý saňa söýjek zat däl. Dogry geregine bermek gerek. Hop. Ýene bir sorag şu. Ke şerigat boýunça bir öýlenmeli bolsa, oglan öýlenjek, gyz durmuşa çykjak, şerigat boýunça şony görmeklige ejaza bar. Nagadar görmeklige ejaza bar, näme hetde görmeklige ejaza bar? We-de hetdi şu gadar bu otagda Girip bileje oturmaklyga asyl ejaza ýok. Muňa türkmen namys-da, muňa gaýrata gelmeli. Bir otagda ikisi bileje otursyn, gürrüň etsin, bu şerigat boýunça haram zat, bu dogry. Aýal doganymyz aňyrdan ýörip gaýdar, erkek dogan-da bärden ýörip gaýdar, şeýleje bir-birini görmeli şol. Ýa hamana ol haýata çykar, bu-da haýata çykar, el ýüzüni ýuwar, hulasa şo dogrusynda bir kepleşmek zat etmek ýok. Paşa daş-töwereginden hoşamaýlygyny Şo suratynyň oturyşyny, turuşyny şo suratynda görmeklige ejaza. Onam eger Şadamadyň aýtjak sözleri bar, o şo suratynda aýal doganymyň aýtjak sözleri bar. Asyl näme, enesiniň tarapyndan, aýal doganyň tarapyndan şo suratynda bar ahym, adam ara salyp aýdybermeli. Ýok, o jür aýdybiljekkä, men özüm aýtjak diýse, hä, ýolyşy bajymyz ol otaga geçer, gapyň agzynda oturar, Goş dursa erkek adam-da şada, aýtjaklaryny aýdar, o-da eşider. Eger ehýanan, hawa, şu arada hakyt bir söz geçip-de bara hem bir zat keplemeli bolsa-da, ine hem elini şeýle agzynyň öňünde goýup-da, şol erkek adamyň jogabyny eger bir zeruret bolsa, gerek bolsa, surna bara hem şoňa ejaza bar musulman doganlarym. Ýogsam, bir türkmeniň ýaňy edip duran zatyny Hudaý saklasyn bara hem sataşdyryp, zat edip, erteki günde görseň almaýar. Palany birine bir otaga giren adyny alýar. Onsoň muň yzyny dograjak bolsaň barahyn, türkmen näme diýýär? Ýaňky, düýäň gorugy ýere ýetýär diýýärler, bilýäňmi? Bu zatlar gaty ýalňyş. TikTokdan bir musulman doganymyz gelmekde arz etýär, bir göreýin. Gelibilse. Hawa. Tadan ýene bir sorag bolupdyr, göreýin. Salam aleýkum agza. Waleýkim we rahmetullah. Sag otyrdyňmy? Gowmyňyz? Şükür Hudaýa. Janyňyz sagmy? Elhamdülillah gowy. Jan musulman dogan soragyň bolsa bir zadyň bolsa aýda bilsem aýdaýyn. Sizden şu köp ýemek sorajak boldum hiç sorap bilmedim ýazdymda jogabym alyp bilmedim. Hawa. Men özüm Türkiýede Türkiýe döwletinde işleýän. Aha. Hawa. Sesim gelýär dämi Ahun aga? Gelýär, gelýär. Aýdyber, gelýär. Gelýär. Maşgalam aradan çykdy. Men üstüne-de baryp bilmedim. Onuň ýollary zatlar ýapykdy. Häzir indi näme neme etsem bolar şonuň ruhuna zadyna. Jynazasyna-da barmadym, hiç sadakasyna zadyna baryp bilmedim. Uzakda özüm. Boldy. Musulman dogan bulan. Hawa, başga aýtjak zadyň barmy? Şoňa bir kämahallar düýşüme zadyma-da girýär-de. Bir zatlar okasammy, näme näme etsem bolar, ruhy şat bolsun diýip, razy bolsun diýip. Boldy, boldy. Soragyňy eşitdim, sen-de jogaba gulak as, bolýarmy? Jogaba gulak as, jogabyny bererin inşallah taala. Sadaka zat bersemmi näme etsem bolar. Ha men şu musulman dogan sesi biraz açypsyn bolýamy ol boldy. Ýok ýok. Sesim barýamy? Sesim barýamy? Ha. Musulman doganymyz geldi soragyny etdi. Türkiýede işläp ýören musulman doganymyz, zenanasy aradan çykypdyr, ýa dünýeden gidipdir. Aýadyna zadyna goşulyşypdyr, başga bir ýurtda bolardy, baryp bilmedim diýýär. Men näme edeýin, zenanamyň şonuň ruhuny şat etmeden üçin. Näme etmek gerek gazy musulman dogan? Näme eken şu bäş wagt namaz okaýas. Farz okaýas, nefil ok, sünnet okaýas, wajyp okaýas. Şu bäş wagt namazyň-da sogabyny ölülere bagyşlamaklykda hiç bir irat ýok. Ýöne biziň sogabymyzdan kemeljekkä inşallah taala sogabyny bagyşlamaklyk. Ondan bärde-de sen haýsy bir ýetimiň eline, ýesiriň eline, bir muhtajyň eline, bir gerek bolup duran ýere bir çukury doldurmaklyga malyňdan harç etseň, şo suratynda şo zenanamyň haýryna diýip, muňa ýeter zat ýok, ol ulakan zat. Ondan bärde-de şo suratynda salawat iberseň, Kuran okysaň, nefil namaz okysaň, nefil araza tutsaň, şoňa meňzeş sogaplaryny şol ölen mara hem aýal doganymyza, ki seň zenanaňmyşdyk, şoňa bagyşlamakda bu beter gowy zat. Pygamber Hudaý näme diýýär? Fe innel meýite kel garik, ölen adam eýni gark bolan adam ýalak diýipdir. Ýenteziru da'wete min ebin ew ahin ew ummin, öz enesinden, atasyndan, dogandan gözleşip dur diýýär-de. Şo diýýär, şol yzyndan haýyr-hesenat eder-de diýip. Ýöne pygamberimiz diýipdir, iňki behterin hediýe, iňki gowusy hediýe Ölen ölüleri hoş etmeden çyn näme diýip Pygamber Hudaýam diýýär, şolaň hakynda istigfar etmeklik eliňi serip ýa Rabbi Alla meň enemi bagyşla, meň atamy bagyşla, dostumy bagyşla, doganymy bagyşla, aýalymyň günälerinden geç, bajymyň günälerinden geç diýip şu suratynda ölülerimiziň günäleriniň bagyşlamaklygyny islemeklik bärde haýyr-hesenatlar ýeke edilýär ahym, şolaň hemmesinde musulman dogan şo suratynda bar ahym, şol göňde bolup düşýär. Ony şu taýda inşallah taala şony şu suratynda hak etsek inşallah beter köpden köp inşallah ruhlar hoş bolupda gowulyga bolar inşallah taala. Hop, men tarapdan talyban soraglar bolup bardy. Diňe birje däne maslahat bar, o-da bir tebipçilikden baş çykarýan musulman doganlarymyň biri aýtdy ki şeýle şeýle şu günki gün inädekem indi güýz gelip gyşa garşy barýar, hawa üýtgäp dur. Bir nusga Buýurdylar, o-da şu ki, tebigy bal, ýagny bar hem pisekden, şekerden doglanan bal bolmasyn. Hudaý Tagalaň özi bir bal arlaň bir üýşürip bir bal gülden, ýandakdan dogurlaýarlar-a, şol tebigy, ýagny bar hem bal bolsun, bir-de limu bar, limu tebigy, hawa. Şol limu ikini bal häketýärsiň, liwana guýýarsyň, onsoň limunyň suwuny liwana guýup-da, şo suwunda gyzgynjak edip içmeklik Awal-ahyr Allah Jelle Jelaluhuň eradasy bilen inşallah Taala köp meliçilikden-de inşallah biziň gutulmaklygymyza sebäp boljak inşallah Taala. Hop men tarapdan soraglar tökendi. Başga bir has bir sorag ýok musulman doganlar. Käsi musulman doganlaryň bir islegi şu bolar ki bize kitap okymaklygy kitap märefi etseň diýýär-de. Biziň öýlemizde kitap okyljak bolsa, her bir zatda-da kitap okylsa öz nowunda gowy zat. Elbetde imanyň güýçlendirýän kitaplar bar. Menzeri merk bar, alybilseňiz suratynda. Oşo suratynda ýane hem tada bir kitap bar, mundan ozal aýtdym, şunda şu wagt täze çykygyny Futuhuş Şam diýen sahabalaň çeken zähmetleri beter bir imanyňa täsir guzar zat. Haýatus sahaba bardyr, üç jildisi beter gowudyr. Molana Şehnawazyň terjimesi bardyr. Şo beter gowudyr. Alty jildisi bar, ony almaň. Ol afgany doganlaryň terjime eden zady, kän farsysy awudan däl. Oşo suratynda saňa diýsem Fezail Amal bardyr. Fezaili ýaňky sadakat bardyr, ahadisi muntahabat bardyr. Şu zatlar namazdan, dähretden, arazadan, şu zatlardan mana şunda aýdylypdyr we şu zatlar eger bar öýde tälim bolsa inşallah taala şoň bereketine beter bir gowulyk bolar inşallah taala. Hop, henizeçe bolýar musulman doganlarym. Allah taala kabul etsin. Jazakumullah. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.